Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldin yurttaşım. Bulduk, esenlikler yurttaşlar. Bugün näme tema, näme hakynda gurulmak eder? Bugün temamız propaganda. Propaganda demek näme demek? Propaganda mesela maglumatları ya da bir ideýalary jemgyýetiň dikkatine ýetirmek da şo maglumatlaryň esasynda jemgyýetde bir pikir döretmek maksady bilen edilýär. Ondan soň propagandanyň bir maksady bolýar-da. Bu maksat siyasi bolup biler, ideolojik bolup biler, her hil bolup bilýär-de ama maksat. Mesela muny propagandany hem gowy tarapyna ullanyp bolýar, hem erwet tarapyna ullanyp bolýandyr propagandany. Indi munyň gowy tarapyny alsak, mesela mine gowy tarapyny nerде ullanyp bilýäs? Gowy tarapyny alsak, mesela mine şu çilim, içki, ýani neşe ýaly nemeleri bagymly edýän zatlaryň howa jemgyýetde nähili jemgyýete şolaryň insana nähili zeleliniň barlygyny düşündirip bilmek üçin ullanyp biler mesela. Dogry dämi? Ondan soň kommersiýski nemesi bardyr munyň, kommersiýski maksady bardyr. Diýelim mesela bir apteklara täze derman geldi, o dermanyny ilata tanıtmak üçin ullanyp biler mesela. Ya da biri nemetýändir, bir zat öndürýändir ya da ekýändir bir zat. O şonsuny tanıtmak üçin mesela ullanyp biler. O da kommersiýski neme berýändir. Ondan soň neme bardyr? Näme diýilýär? Önümler reklam etmek. O önümleri zatlarym reklam etip bolýandyr. Ondan soň gowy tarapy gatykanda munyň her hili düşündürüş nemeleri geçirip bolýandyr. Ya täze tehnologiýalar tanadyp bilýänsiň sen. Näme diýsek, ýene-de biri bir dil kursy açandyr. Onu demedip dil kursuny ine şuňa şeýle şertlerimiz bar diýip adam çekmek üçin tanadyp bilýändir muny. Mesela neme bardyr? Muny hemem nemede etip bolýar-da. Erwet tarapyda ullanyp bolýandyr propagandany. Gowy tarapy ullanşymyz ýani erwet tarapda da ullanyp bilýändir. Mesela nähil diýelim, ine erwet taraply bar, kommersiýski tarapy bardyr. Kommersiýa tarapyndan manipulyasiýa edip bilýänsiň. Mesela seniň bir zadyň nähil diýilýär? Syragy öten diýä, mesela magazynlarda syragy öten zadyny neme edip degerini götürüp, has gymmatly edip görkezip reklam edip ullanyp bilersiň ya da birine bir zat oňurup berjek ine bara bir topar şirketler bar ýurduň içinde ine. O ýere gitjek, bir ýere gitjek, birden oňurup berjek, muny oňurup berjek diýip dolandyrjak bir topar şirketler bar. Ine o maksatla ullanyp bilýändirler. Ondan soň sosial nemesi bardyr munyň, sosial propaganda bardyr. Manam erwet tarapyna mesela ullanyp bilýändirler. Mesela mine etnik gruppalar bardyr. Etnik gruppalary biri-biri bilen çaknaşdyryp bilýändirler. Ya da ine dini bir konflikt döretmek üçin hem erwet maksat bilen ullanyp bilýändirler propagandany. Ondan soň demeýine awtoritar, totalitar ýurtlarda neme üçin ullanýandyrlar? Siýasy manipulyasiýa üçin hem ullanýandyrlar muny. Siýasy manipulyasiýa nähili bolýar? Buna mine totalitar, awtoritar döwletlerde kult, şahsy kulty döretmek üçin şol demeniň döwletiň başynda oturan bir topak gruppa bähridine, gruppaň bähridi üçin siyasi maksatlar bilen ullanyp bolýar-da propagandany. Yani görşüňiz ýani hem ermet tarapy hem gowy tarapy ullanyp bolýar bu propagandany. Indi şöyle ortarak bar da, indi bu biziň ýurduň içinde bu propaganda haýsy maksat bilen ullanýar, şu arada bir azajyk gurrun etsek we gurrundaşlygy size geçirsem. Bolýar.
Şimdi Türkmenistan'la bağlantılı her bir adam yurdun içinde diktatura var deyip tanalıyor da yani bir Rus imperiyasının nemesi de kukla diktatura. Şunun araştırıp belgeler öğrenip maglumat edinip yurdun içinde görenlerin, eşitenlerin başından geçirenler şöyle cemleyen olan şöyle örneği var. Yani şol hakimiyet yurdun içinde ön hakimiyeti köküz oturan yani rejim saklamak için şöyle propagandalar kullanıyor aynen. Sayda dedim memeden Nemeli geçýärdi ayna şöyle orýardy ayna propaganda öz pedatyny ulanşy yani öz rejimini saklamak üçin gaýsam o bir zada gaýtalady ýa özüne gerek sözleri. Soň özüne halka düşman görkezä yani plany düşman bilen nime halk düşman diýip görkezä. Soň yalanlary yalan maglumat bermesi. Soň gorku baskı etmesi bar. Gahrman ene özlerini lider zatı görkezýändirler gahrman. Şu ýagdaý bar. Adam bir mediany kontrol edýärler. Media kontrol, medianyň öz wagtynda, yani rejimiň wagtynda saklaýarlar da. Nestada başdan başlasak gaýtalamada. Ne gaýtalama näme gelipdiler? Hani arada köp döwlet mediasy diýip telewizionä bardyr. Metbuaty bar bularyň, gazet, kitaplar. Şu wagt özüne prezident meclisiň başlygy diýip görkezip oturan adamlar mekteplerde, kitaplarda bardyr. Soň ýaşlylarda bardyr. Soň nikalaşýan ýaşlaryň nemesinde bardyr. Näme toýdarlarynda durundur. Nire barsaň şolaň surat asdyryndyr lider. Ana näçin hemme dastu yani gaýtalýar şolady. Soň telewizionyada, radioda da şonu ýene-de gaýtalýar. Milli liderimiz, milli gahrmanymyz ana öýtdi, mana böýtdi diýip şonu neme dip dowamly gaýtalap durlar da yani bir ýalany dowamly gaýtalýarlar bolin halka ananmana neme diýerler, mezbur edýärler, yani beýnisine oturtýarlar da ne ahtuda asmanymyz bar diýip köp gaýtalýandylar mediada. Şolun halkyň beýnisine siňýär ekende ýurdun ýagdaýy nähildi aýanlarynda Arap sözüne mulanýarlar şükür gowy daşa döwletler ýaly gündüňäçe adam öldürip beren oklar ýurdumyzda uruş ýok, asmanymyz durur diýär. Asmanymyz durur diýen sözi ýalan gaýtalanyp dur. Elektrimden geldi. Gaýtalanyp dur. Şol adamyň podsaznaniýasyna yani bilinçaltyna oturtýarlar da yani ýalňyş zady yani yalan zady kawullanýar ýaly diýerler da gaýtalap. Telegram tinesiň ýetirän kanal bar Türkmenistanda. Şol zady yalan zady gaýtalap durundur. Ondan Goebbelsiň neme ýaly siyasat ýaly yalan zady köp aýtdan soňra hakykat hadi bundan näler diýer halk topluluk. Edi şoň ýaly bolýardy. Ondan özüne şol wagtky rejim özü düşman halkyna, dogrymy? Halk şonuň düşmandygyny bilmez ýaly halk üçin başga ýerden o düşman yaratýar. Ne halkyň içinden çykan aýdyň adamlar bardyr. Ne ol halk düşmany. Olar bar. Ana olar eýdipdir, olar beýdipdir diýen, o norlapdyr, bu norlapdyr diýip ýa-da ene
döwlet dukanlar tanalayan yerler vardır şu taýda. Ýumurtkasyny bermändir, ene ýagyny gymmat satypdyr diýip bulary telewizionyda görüp ene bular halkyň düşmany diýip. Oňa ýa-da bir gyza çıkararlar. Bileziň gymmatlylygy, bileziň ýoklugy demede sammal demede uçaklarda ene şu günäkär diýerler ene. Merdiwan altyany we demesine peýdasyna satypdyr, gymmat satypdyr döwlet baharyndan gymmat diýip. Ene şu düşman ýaratma demesi da, ýani özünden halkyň nemesini dikkatyny öwrýärler. Biziň ýurdumyz arasynda asuda asmanymyz bar. Owastan ýaly atış beren oklar günde unaşa ýa-da plan ýurtlar ýaly garyp däl azyk kynçylyk bar, onda da işleten bolup ýa-da şonuň ýaly şu belli bir nämäni gaýtalap durar da, buny sosial mediýanyň içine de sokýarlar. Halk indi adawluk TikTok ulanýar, adawluk YouTube ulanýar, Instagram bar, WhatsApp bolsa, şoňam içine ýa-ni ýalan näme bilen maglumatdan doldurýarlar da, gaýtalap, sonra gaýtalap. Ondan nähil diýýärden biziň ýurdumyz içi wakum bolan soň maglumatlar almak gynä, köp internet ýok diýen ýaly şoň üçin deňeşlerler zat ýok da. Şular aýdýan dogrumy? Ya nä dogrumy? Ine ýa-ni bir TikTokda gawat geldim, bir denan maskala näme diýär. Balkanlar ýaşul bar, ýaşul garja, horaj giýçes. Näme diýip tamadaçylyk edip, halkyň öňünde maýmunçylyk edip, aýdym näme diýäm, garat türkmençilige şol atlar gelşen ok, şonu şu ýaşulyny video düşürüp TikTok'a da goýmaň, YouTube'a goýmaň, ola edipdir diýär. O tedbir etmäň diýär. Ýani siz goýmaň şol görkezmäň. Ol türkmeniň maskaraçylygy, medeniýetini bozmak, mertebesini etkilemekdir diýär. Näme üçin paýlaşýan şol atlar diýär. Aslında olumlu sözlerinin koymak diýmegi şu meselenin üstüni yapmak üçün aýdylan hereket şol. Şoýa şöyle orta çıkıpdyr mı halkyň öňünde maýmun bolup oýnaýarmy? Dogry. Köpçülik şonu tanqid etmeli. Şol ýalňyş bolsa, ýalňyş diýmeli şoňa. Dogry bolsa, herkim dogry diýip edýänler maňa. Şol halk bir şu hereket tanqid etmeli de ýalňyş bolsa, şol hereket edilmeli ýa-da öğretmeli. Dogry bolsa şoň dowam eder ýa-da öğretmeli. Tanqid, ýani tanqid etdirmejek bolarlar. Bir mesele. Endi gaýtalamany geçdik, düşman yaratmany geçdik, ine yalan. Ine yalan nemetmän. Kıyaslama diýerler da. Ine bunda yalan ýaratmakda ine dini halkyň içinde ine neme bar? Dini işgärler bar, aýmaratlar diýýär, näme diýýär? Her türlü ýene-de bir kısan bar, Gurban Murat diýär. Çıkıp halka neme diýerler? Biziň kulturamyza, biziň ýaşaýyş şeklimizde, ýani biziň türklügimizde ters gelýän Arap kulturasyny, ýani bize gelmeýän ýalan kulturan bize impoze bolýarlar da. Ýani bizi türklügimizden çıkaryp Arap nemesine geçirjek bolýarlar. Denanlaryňyz ýap bolmaly, çallar geýmendäl, diýip şonuň ýaly nemeni gösterýär, ýani stan geýmendäl diýip. Denany geplep dur akkas bilen adamdy kimsin dur ýanynda diýip, ýani denany tepkileme, mertebesini düşürmek, ýani hukuk derejesini elinden almak, ýaly nemeni alyp barýar, propagandasyny alyp barýar. Türkmen denany diýýärler. Türk Araplar gelmän kada balak geýen, ýani ştan geýen, atyň üstünde de, malyň ýerinde de gerek bolsa indem geýer.
Geyekerde köýnek geýer. Yani öz kulturasynda bar o zatlar. Kanunda var. Ýöne sen bir bize bolmayan kulturany sindirjek bolsaň ana ol ýalňyş, yani ýalan zady bize oturtjak bolmaň aýmaradyň şol hereketleri ýalňyş bolar. Ene dördüncüde gorku döretmek bar. Odan depe denalaryň türmesi, ondan Agdy şükür, çagal diýerler, marda var, öňdüzmeýinde bir wady. Odan depe dedik sansy bar eken de bire tiýahlar üçin birem belekler üçin ada cinayetler üçin. Ondan polislaryň on etmän bayramçylykda saatlanmaň. Gelip mekteplerde gelip yani okuyun 30 ýylçy mekteplerde geçen ýyl noýabrda dekabrda bayramçylykda gelýärler da bir tane oğlanlaryň biri neme ýarypdyr, çatda ýarypdyr, şonu çykarýarlar da neme diýerler, ne ýalňyş edipdir, ne şuna atatma, ne çeşitde apaljak, indikede kim etse türmäge atjak, rahat halky gorkudyp, burata düşürüp, ol oğlany baskı edýärler. Çagalar bolar, diýende ýurdun watandaş bir nemetmele, bir şatlanmala, wagtyny şatlyk bayramçylyklarda şatlyk geçirmele. Şonuň çatda ýa nemetmeni ýasamadlygyny isleýän bolsaň, sen ony dukanlarda satylmagyny üçin etmeli. Ýurtdaşynda ýaryp böler, salyut atyp böler. Şerädik adam taýlaryna ziýansyz nemeler satyp böler ýurtdaşynda. Näme üçin halkyň eline pakýan, yani bir günjük ýylda bir günjük adam bolmagyna garşy çykýarlar da. Ol näme şimdi bolany okmuşyndy. Ýa-da nämeler media çykartyn ýa-da ýurdun içinde ýa ýurdun daşynda öz haklaryny gözläp ýurdun içindäki ýalňyşlyklary ýalňyş diýip bölüp bilen zatlaryny aýtsaň, öýüňe baskı edip, alyndaşlaryny äkedip gynap, olara tok tutup, baskı nemek daşy, gorku öğretýärler. Ýa-da ýene ekonomik baskysy bar. Halk pulsuz, az, doğru mu var hükmetten? Yağ gelecekmişsin, yağ kımmatlayacakmışsın, yine un, ağun yokmuşsun, karun varmışsın. Şunun yal nemeler, ya da yumurta yeten o, gündelik karnını doyurma nemet vardır. Şunam elinden alacak, aldım, et çoğunu da nahil diýýär. Unumyz, ýağymyz, ýumurtamyz, läşkamyz bolsun diýip o zäherli läşke ýer ýalan olar, çagalar ataröwlerine bolsun. Ony para aşgadan dozulmagy demek. Yani şonam uji japokly zatlaram yeter yetmede saklaýarlar, ekonomik neme gorkusy diýilýär şoma, ekonomik baskı. Ýa-da ýene bir gahrman yaratmak diýär. Yani özlerini lider gördük görkezler, halkın lideri ya da milli lider ya da kahraman dik görkezler. Toprağı için, vatan için näçe işler edýär. Falan ýeri nästan akdyw alyp berdi, ne çağlara teretdi. Ýaraşy çağlara kömek etdi, ne çağlara kompýuter alyp berdi. Dawada açyp berdi. Şonuň ýaly bir adamy öňe çykarýarlar, lider görkezýärler. Ene siz pikir etmäň, elläňi işletjek bolmaň, hiç de gözlemäň, arkaýdan men edip berýän, ýani şol adam lider edip berýär derek, siziň aladaňyz edýär. Ýani düşünjäni berýärler da. Halk köpçüligi lider edip berýän bolsa, men arkaýdan boljak, men kellämi işletjekler. Diýen ýaly näme oturýar beýnisinde düşünje oturýar.
Adam lider un verta alıp lider elinden ununu almasa ta un veren çakaracak. Yani şonun aslında bolmalıdygyny, dükkanlarda hemmeler elletleri olmadygyny, ardan nahadan bolsun, gymmat bahadan bolsun taýlama mümkinçiligi bolmalydygyny, yani şoňa hukugynyň badygyny adam hökmünde ýaşamana, ýurtdaşyna çykyp islemeli däldigine Türkmenistanyň halkyň dördüncü ýerde bir energetika gorlar boýunça diýerler, kanunetden. Öz ýurdunda işlemel ýokary baha aýlyklara, hünärli bolmana hukugyny wadygyny şu zatlary ýatdan çykarýar. Yani şu hakda informasiýa berilen nokta lider edip berýärler diýerler. Lider sana ijek nanly berýär. Kontrol şükür etdi yani Arap dilinden boşýarlar şükür diýerler. Buram ýurdun içinde mediýanyň kontroly bardyr. Yani bunlaryň kitaplary, ondan gazet var, ýaşlamyň yani neslimiň, guşaklarymyň nemeti kitaplary bardyr, bilim almak kitaplary. Şol hemmesi kontrolli, telewiziýa kontrolli, radio kontrolli, diňe şol rejime gerekli bolan nebänik nähildi waden tematikadan yani şolun dialogynyň ýöretmäne nime diýerler, kontrolni. Halk bahsinde hiç saat aydınlanok medyada da med boğazda. Şonuň ýaly nemänem kontrol etjek bolarlar bular. YouTube, TikTok, yani TikTok'ta esas basket diýerler, her kim ýurdunyň bir ýalňyşyny ýa-da bir guramalyň ýalňyşlygyny görse, videolarda çekdiler. Şonu padwalda oturan nemeler bardyr. Aýtyşnik diýip tanadýan adamlar. Derrew şonu öteden pozmak bilen ýa-da bir kemçilik çeken adamyň hemmetini adresini dadyny bilip bilseler, barıp öýüne bask etmek bilen ýagşy köçelemiň suwaýlanyp ýollamyz palçyk ýa-da ene plan marketde zata ýalňyş nemeler, wagty geçen nemeler, önümler, az önümler satylýar diýsen, şonuň zatlar kowalap böler-de. Ýa-da ene men planer meniň prokuratura bardym, mahkemeye bardım, beni helak etdiler, meniň adalet çözülmedi men meselem diýse, şolar kowalap böler ene mahkemeler. Ne şon zatlary kontrol etjek bolarlar mediýa. Men bir wada şolary aýtdym, azyk halkam isleseňiz dowam etdilersiňiz azyk. Ağzınıza sağlık, tüveleme maňa aýdara da oýmadyňyz. Yok aýdara ýa-da. Men nemeni goşaýyn. Bu propagandada ýurdun içinde aktiv bir şekilde sunat işgärlerine murlanýandyrlar. Nemeni şu sunat işgärleriň üstü bilen neme şahsiýet kulturyny gatygowy nemet ýaly propaganda edýärler. Ýani aýdymlary bardyr, täçe edilen serdara diýip. Ýöne haýy tutaňa barsaň, ilk aýdymy arkadagy şöhret bilen başlaýandyr. Yani nire varsa şu şahsiyet kulturunun propagandası vardır sunuwatyň içinde de. Ondan soň toy tomaşadyr nemeni görýän habarlar, watan habarlaryndan başlayan ýoboý bir nemeň içinde, programmaň içinde de, mediada da şu toy meselesi vardır. Toy, şagalan, aýdym aýtýan şeýleler görün neme berýärler da halka. Yani asuda atman ve toy tomaşa bolýar. Adamlar bagtly ýaşaýarlar, huzur içinde oýnaşyp, aýdym aýdyşyp, gülüşüp, oýnap ýaşaýarlar diýenler demeni görüntiňi berýärler da. Ondan görýäňiz toy meselesi gaty nemedir? Ondan gaty ýaýgyndyr, aýdymçylaram bilýäňizmi? Kimi bolsaň aýdymçy bolasa gelip durandyr ýöne. Iň prestijli professiýalaryň biri şu wagt ýurdun içinde aýdymçydyr. Iň kän gazanýanam şolardyr. Ondan toy meselesi bardyr.
toy meselesini cemiyetin içine şeyle bir integrasiya edilen ine ölendirýärler oğluny. Şu tokmany ýagdaýda toyny beramaly şunu yankı çağany ölendirmek meselesi geljegi bir insanyň yankı durmuş hurmasy o ýere kan aksent edilenok däni ýöne şonuň toyunu vermesine has köp aksent berilýär da, aksent edilýär. La şoň toyu boljak. Toy boljak. Ya çağan. Yani sen karz alyp etýäňmi bu toyu hawa? Karz alyp etýäňmi, yeter yetmezmi? Yani hili problemaň bilen işi ýok. Ýöne şoňa toy beramaly şo toyu. Şo toyu bermesen şeýle bir ýagdaýa getirerler de jemgyýetiň içinde şo toyu bermesen teneýän o ýerde çetlenýär bir hili. Dogly bir jemgyýetiň eýesi därýanak görülýär. Jemgyýet tarapdan çetlenýär. Hay oğluňa bir toýan beri bilmedim. Diýen başgalar bilen çetlenýär. Nähil diýilýär bir şuru psihologiýasy bolýar. Ol ötdi, bulam etmeli, bulam edämeli hokman şo nemeden aýrylmaly däl. O şo kuraldan aýrylmaly däl. Sebäbi şol toyu berip şol ortalykda däp edilen zady bermesen sen barwak bilen akdaşa jemgyýetiň içinde. Şo ýagdaýa getirip goýanlar. Sen bar bolup bilen ak o jemgyýetiň içinde toy şagalan hokman bolaýmaly. Şeýle bir ýagdaýa getirilen halk eline 2 manat düşdümi ýöne öýüň içinde bolsa da oturup aýdym-aýdyp şagalan edip oturşma berip şoň ýanak deme dönüşendimi ýa-ni näme diýilen keyp etmek nähil diýeli bir lezzet şol neme dip nähil şuňak aýdymsa ýene bir zat içki ýanak zatlardan keyp almak ýanak bir neme getirilen da halk. Näme diýilýär ama. Neme ýok. Bolmasa gidip ýatan şunça problema bar bilýärmi türkmen? Bilýär näme problemasynyň barlygyny bilýär. Ýurdun içinde näme bolup durandan bilýär eli. Muny bilmeýän näme gelýär bilemok da şol ansadyna insan käwagt ansadyna ýani kyn zady düşünese gelmäni insanyň beýni şonýanak da ýeňile kolaya ýürýär. Ol problemalar çözmek üçin sen jogapkarçylygyny näme etmeli? Üstüne jogapkarçylyk almaly, o problemany çözjek bolsaň bir kyn iş jogapkarçylygy almak. Şol jogapkarçylygy alasa gelmän ýeňile gaçýarmy? Millet şonýanak bir zat ýöne toy, tomoşa bäde näme döreýär da ýani şonuň kyn ýagdaýdygyny ýurdun içinde bilýärler, ýöne görmezden gelip ýok hiç tat bolmadyk ýanak, ýok toy, tomoşa keypde demeni geçirýärler. Bir hil 200'lük döreýär da. Bir jemgyýetiň içinde näme 200'lük yalan ören, yalanyň içinde 200'lüğün içinde ýaşaýan millet bu propagandalaryň ýüzünden. Ve şunyanak yalanyň var ýerinde bilýäňiz özüňiz ahlak degerleri ýok bolýandyr. Owa näme diýilýär? Çagalmaslyk diýilýär ýani. Şuny tapdym. Şuny bilmeli. Wagt lezzet almaly. Ertekün ýyllaryň dowam, aýlaryň dowamy rıhlandıran nokta. Men dowam edeyim ya. Dowam eden. Emme da hani ýa-ni aýtyp geçdiňiz da türkmen bilýär da ýöne şol toplum baskysy bar. Toplum baskysy. Näşe toy etmek ýa oğluňam toy edip bilmäsiň ýa jaý salyp bilmäsiň ýa ulug alyp bilmäsiň. Şo baskýyň üstünde onda bar, mende de bolmaly, ýa men näme üçin onda ýok. Ýani maýdajak esasy bolmadyk problem meseleler bardyr. Soňky 100-nji 50-nji diýerler. Şo meselelerde durýarlar. Indi agramly mesele bar beýin ýolda. Hukuklar rejim var, doğrumu? Ömürlük dur, Rusya Federasyası tarafından ömürlük. Esas meseleler.
Indi şol meseleler bilen özüňi gyzyklandyrmak üçin, şoň uğrunda dowam etmek üçin adamyň bir nemesi bar. Gymmatlygynyň bir nemesi bar, bir tane gymmatlygy bar adam. Oňa näme diýilýär? Türkmençe men şol adyny tap bilemek, ýani sirli goly diýilýär. Rus dilinde. Özüň erketme, erketme nemesi bardyr, duýgusy bardyr özüň erketme. Ýani ýankyýaly süpük bolgusyz meselelere üns bermän, esas mesele üns berdirip bilýän şu adamyň näme öz ruhuny erkedi bilmek nemesi bardyr, gymmatlygy. Şo zady adam özünde oýandyrylmaly bolýar. Bar ol her kimde de bardyr. Ýani şonu mewjud. Şoň sözü ýokmy diýen türklerde irada diýilýär şoňa. Näme-de erk diýilýär, volya diýmek, erk diýmek. Erkinlik diýmek, azatlyk ýani. Özüň erketmek bolýar-da şonda. Erk güýji diýilýärmi, şonu özüň erketmek bolýar şaşy. Ana şol Türkmen jemgyýeti indi çöreme bar-da bizde. Ahlak değerlerimiz ütgedildi. Çagal meslige öwrüldi. Fasat näme eden, näme iş etde fasad üçin, jemgyýet üçin edilýär, ýani köpçülik daş döwründe. Olarda we bularda we mende näçin ýok. Şonuň ýaly özümiz üçin etjek bolsak aslında birinjilik bilen biz toprağımıza eýe çykmak gerek. Yine biz şu temadan bilemek uzaklaştık mı azıcık aslında propagandadan başladık bolin adamın gymmatlygyna geçipdik. Hemme şonuň üçin Ol şöyle birbirine bağlı bolin şol adamın erkini öldürmek üçin ýanky rejim ana şu propagandany ýanky taý näme tanak geçen nemelerimiz bardyr, usullar bar. Näme usulum arap sözi, ýani görnüşleri bardyr, propagandanyň görnüşleri. Şonu ulanýarda, ýani adamyň şahys ýani şahys bolma nemesini öldürýär-da, soň türk psikologiýasynda ýaşar ýaly adamyň erkini öldürýär. Adam haçan erkli bolsa, öz erkli bolsa, ýani erkine yktyýar, erkini ulanyp bilýän bolsa, öz erkini. Diýmek ol şahsiýet bolýar ýa. Soň şol halkyň içinde şahsiýetleri öldürmek üçin, hemme işin türe öwürmek üçin näme şu propagandalar ulanýar, ýani görnüşleri. Gündelik gaýtalama, başga birini düşman görkezme, ýalany mudama aýdyp durmak, ýalan görkezmek, ýalany hakyky ýaly görkezmek da, gorky basky döretmek, gahrman yaratmak, mediany kontrol edýärler. Yani şol zatlar Türkmen toprağını sömürmene kömek edýär, hem şahsiýeti öldürýär näme içinde. Yani öz erkli bolan, yani oňurgaly diýen de tapar, oňurgaly diýen. Yani şol öz erkli bolan adamy öldürýär da tür bolýar. Oýun sürüsine öwrük görenäň diýsem. Häzir oýun sürüsü diýende türk psikologiýasyna insanynda ýaşatýar. Demir ýoluň arasynda mal wagt gören bolsam, ot gelýär, bolyn. Bir mal aňyryny böküp geçse öňünden beýlekilere urupdy, demir ýoluň aşagyna şonu ýenjip durany özüniň bilen ok, özüniň ýenjilýändigini bilen ok. Biri gitdi, hemmesem gitmeli diýerler. Aslında bolsa adam şahsiýet ýani dörejek bolsa, öz şahsiýetini öldürtmejek bolsa, ahlak değerlerini saklajak bolsa, esas mesele yani şu propagandalara aldanmaly däl. Toprağına çıkýan. Toprağına çıkdyňmy, öz erkli bolýar. Öz erkli bolýanmy, ahlakly bolýar.
ahlakly bolýanmy, mertebäni saklaýan. Mertebäni saklanýanmy, ýurt içinde, ýurtdaşynda her kim sana bir teň derejede sebäp başlaýar. Näme diýär şol özüňden başlaýar, ýani öz erklikden başlaýar, teplenip gidip oturýar. Öz erkligin ýokmy? Galan zatlaryň bolanok diýende ahlak bolanok, topragyň bolmaz, öz erkiňem bolmaz, ýurtdaşyna çyk, ýurt içinde bolsaňa deger ýokdur. Öz erkligi öldürmek üçin, şahsiýetini öldürmek üçin ýani propagandan ulanýarlar. Giňden ulan ödem gündelik. Oňa bir geden pullaram harjaýarlar, mediada, hukuk orjydy görkezýänlerde taşarda ýurtdaşynda näme bardyr? Opozisiýa men diýip bir adam tankydenen bolýandyr. Bermuhamed öyle, Serdar böyle. Aslında o da sistemany emeden o. Büyükden, kökden uran o. Ýa-da gel dağına garşy şu wagt kampanya başladylar. Garalama kampaniýasyny. Gel dağa da halkyň içinden şonuň ýeňişi halkyň ýeňişi. Demek bolar halka garşymy ýa içeridäki rejime garşy. Şöyle sorag ýüze çykýar. Onam propaganda usuly bilen neme diýerler, ýaýra diýerler. Yani propagandany halkyň garşysyna ulanýar. Näçeler aýdan diýdim men. Ýene goşup biler. Neme var ne sosyal propaganda var da. Känullandylar şuny, nemeni tire taypalary bir-birine nemedip nemeni bu velayata düşürjek bolup tapdyr, şatyrdyr, maruhdur, çokoydur, bütün bular var bir-birine propaganda bilen bolýan hatta ýöne bir begendirýän zady var. Halk düşünýär maňa. Ýa-wa. Ýa-wa soňky döwürlerde gaty begendirýär meni şu zatlar var. Bir ýerde şol biriniň şatyr ýa çokoydur diýen nemesini kommentaриýalarda arada bir ýene nemet diýerler da beli. Ýani halk döwrü öňüne alýar. Hemmemiz bir halk gören etmeň şunu millet paradlygy etmeň diýip berro halk nemet ýa. Garşy çykýar, bu da gaty begendiriji. Bu da halkyň nemesiniň eýem bilgi derejesiniň ýokarlandygyny görkezýär da. Onsoň näme bar? Näme çok soňky döwürde mediada näme propaganda edýärler köplenji. Şol begendirýän zady bar. TikToklarda kän problemalar zatlary scena hokumynda bir hil sahna çekýän näme ýükleýärler TikTok'a. Gaýnana, erwet gaýnana, geline azar berýän gaýnana da çeýle bir näme sahnalar çykarýarlar da TikTok'da. Bu da gaty begendirjidir, sebäbi bu zatlar bar zatlar ýyllar boýunça bu zatlar dowam etip gelýän bar zatlar ilatyň içinde ýöne bu zatlar bir problema gündeme çıkarılmasa o problema çözülýän däldir ve TikTok'a çıkarılması bu nemenin halkyň muny gündeme çıkarılmasydyr. Gündeme çıkarıp şu problemalary görkezip görünür hale getirilmesi bu gaty gowdatdyr. Çıkarýaýyna bir neme goýupdyrlar, sahna goýupdyrlar, gaýnany, erwet gaýnany nemesine geline azar berýär zat çıkarylýar da ondan soň halkda ýa neme dörä ugraýar da. Pikir dörä ugraýar. Näme üçin bolýar şu zatlar diýip. Doğru dämi? Ene gaýnneler, erwet gaýnne meselesi bardyr. Nerden gelýär bu meseleler? Ene bu da nemeleriň goşun. Aýdyn. Bir sekund tank edip kirleniş oýandyrýar da halkda. Kritik düşünce diýip barmy tank edip düşünce şunu nemetdirýär adamlarda emele getirýär da düşünüp başlaýan näçe men ýanak bolýar, näçe bolýar bu diýip şunu üstünde adamlar kän ýerden pikir gelip eýam bir ýerde şunun çözümine ulaşyp başlaýar adamlar. Orta çıkarma problemanın 50%'inin çözülmesidir bu.
Ondan ýene näme bardyr? Ene köplenç gatyken orta şöyle ortatlardır mediada. Meniň kynatdygym gaty ene daşary ýurda giden gelmeýler ahlaksyzdyr. Ene ýurdun içinde de gaty ahlaksyz zat gelmeýler diýip nemetýär gurrunlar bar mediada. Manam köplençini erkekler diýär-de öýlener ýany gyz galmady, gaty ahlaksyzlyk köpeldi zat diýip gelleriniň nemesi bardyr. Gelmeýlerim erkek kalmadı, durmuşa çıkaryanak diýip daşary ýurtlara zada durmuşa çykyp beren nemeler bardyr. Bul nemedir? Şu ýerde näme çykýar? Ýurdun içinde başgala institutun bozulanyny tutnamasy da bar. Ýurdun içinde biziň bir aňyrdan gelýän türkmeniň iň berk nemesi, berk bir ýapysy, ýani jemgyýetiň bir berk öýjügi fundamenty bolan maşgalamyz bilen belli-de türki milletler. Berk maşgalamyz bar ýöne soňky döwürde maşgala institutu bozulandyr we şu ýerde ýene bir propaganda bardyr. Erkek bilen aýaly bir-birine düşürmek. Şol bozulan institutu ýeneden dikelmesini islämoklar. Şonuň üçin bularyň arasynda konflikt öretýärler. Erkek bilen aýalyň arasynda konflikt. Şonuň üçin ben watandaşlara ýüzlenýän bul provokasiýa gitmeli däldir. Erkek bilen aýaly bu institutu, maşgala institutuny bozan faktorlar bardyr. Muny ýörüte bozulandyr bu neme institut, maşgala institutu we şu bozulan maşgala institutunu düzeltdirmek, gaýtadan ýapylandyrmak istemeýärler. Indi şu ýerde edilmeli zat ne zenanlar erkekleri günäkärlemelidir, ne erkekler zenanlary günäkärlemelidir. El ele vermelidir bärde. Bak düşünün, agzaly salyp şoň arasyna agzaly salyp başga problemalardan uzak tutjak bolýarlar. Şoňa düşünmelidir. Şu nemesi der, şu el ele verip muny düşünüp, muny bilip etýärler. Bir-biriňize düşünmesi, bunu bilip edilýände şonuň üçin erkeklere denanlar desteklemelidir, denanların erkekleri desteklemelidir. Başka türlü bu häzirki düşen ýagdaýyň içinden çykyp bolýan däldir. Bu provokasiýada düşmeli watandaşlar. O cemlediňiz men üstüne goşaýyn şonuň açyk. Goşaýyn. Gerçekten medyada ýörüte şol zenany ezdirmek üçin baskı propagandasyny ýöretýärler da zenalar ýurtdaşynda eýlemişin adam bolsa bärde-de iş tapardy. Ýa-da balanyň içinde getiripdir eýrandan bu aýallara ýol bermeli. Şonuň ýaly botlar müstülen neme diýerler da zenan dep bilemek, ýani zenan dep bilen bolsa ýa-ni derede oturun adam öýlenen bolsa ýa-da öýlenmedik bolsa garşydyndaky zenany ýigrenip başlaýar. Sizler şunuň namussyz, ahlaksyz, namaz okan o şonuň ýaly eýem düşman hukmunda çykarýarlar. Indi başga bir tarapy bar, elektrimiz oýnady durdy. Başga bir tarapy zenanlary erkekler ýigrendirýärler. Baryňyz benamus boldyňyz, aýal waz boldyňyz, erkegem däl, şonuň ýaly nemeler ýaradýar. Bu näme üçin edilýär? Ýani siz bella geçdiňiz da maşgala institutuny tekeltmekligiň öňüne alýarlar. Indi bunun sebäbi bar. Alalyň bir maşgalada aýal diýelim, zenanlar erkegi. Gitti zenan daşary çykdy, işini etdi ýa-da erkek işine ýol diýildi. Ýurdun içindäki problemalary görýär. Bular nerede ýol ýok, ýa-da yaramaz iwiçki näme üçin telewizorda şowur
hoklu zatlar, yalan zatlar gaýtalar tu. Gelýär öýüne getirýär şu meseleni. Denan olsun erkek birisi görýär da şonu öýüne getirýär. Onuň ýany ýoldaşy bilen paýlaşýar şonu. Şol ýalňyş diýär. Şol näçe şol şey diýerler, näçe şol düzelen wagt başlaýar. Ýandaky ýoldaşy bilen arasy taz bolsa dogrudanam diýär şondan düzeden wagtlar diýip bir ikisi fikir alyşyp başlaýar. Eger ikisi düşman bolsa, ýani bir-birine ýigren zor ayaktan baskı taşdöwrün baskysy sebäpli ýaral bolýan bolsa, otursan näme işiň bar diýer. Hökümetiň özü biler diýer. Ya sana galypdyrmy, maňa galypdyrmy, şonuň ýaly nemeler. Hem şo taýda mesele ölýär, ýani şo meseleni öldürýärler. Eger ýok bir-birini düşünýüş ýaşap beren bolsa, şo meseleni çözmegiň usulyny gözläp başlaýarlar. Onuň diňe bir maskalada şöyle. Bunu köpçüligi alsam, 100 000 maskala, 200 000, 300 000 maskala. Şonuň ýaly institut dikelip başlaýar. Ondan şol adamlar öýüniň içinde şo maskala neme diýerler, maslahat edýärler bolýan, meseleni çözmek boýunça. Onuň öýden daşary çykaryp başlaýarlar. Zenan jarasyň ýanynda aýtýar, erkek onuň ýanynda aýtýar, ejetiniň bawasynyň, garnaşlarynyň, tanışlarynyň ýanynda aýtyp başlaýar. Onuň erkegim şonal dost ýarlarynyň ýanynda aýtyp başlaýar, işdeşleriň ýanynda aýtyp başlaýar, ýolda, bazarda, zatda köpçülikde aýtyp başlaýarlar. Ýurdu dikeltmeň uğruna çykýarlar. Şo maýdaçyk problemany çözüp başlasaň, ul problemany görüp başlaýarlar. Onuň şol bunu çözüp bilen ýani ýakam belleşmeli ýaly maşgala instituty tagdyn bolan ýerinde ýurdam tagdyn bolýar. Şonuň üçin bu tarakanlar diýerler, ýani Russiýa degişli bolan Türkmen mähkemesi edýän işler şol. Tätik 5-nji koloniýa diýip bir zat bar ýurt taşynda. Olaram şonu şey diýär. Aýallar ýamallap durandyr. Ýa-da bir görseň erkek ýamallap durandyr. Şonuň üçin diýerlermi? Gaýnana ýaman, ay geline günü görkezýändir, zat diýendir. Bu bir netijedir. Ama düşünmek gerek. Ne için yaman var? Ne için düşünmek gerek? Nämeden gaýnaklanýar? Eger bir maşgalada, bir sagdyn maşgalada şol aýalyň gaýnyna bolan zenanyň adamsy dogrudan hem şunu, şu zenana bar söýgüsini beren bolsa, duýgusyny beren bolsa, şol adamsy bilen özüniň arasynda bağ bolan bolsa, bir-birini bağ bilen bağlanan bolsalar, bir-birine dogrudan hem yeten bolsalar, zatlar bolmaly däl. Biz ýanan erkekden gerekli duýguny alyp bilen oga. Erkek zenan üçin bir dağdır, destekdir. O destegi bir zenan erkekden alyp bilmeýän bolsa, ol zenan kimden gözläp başlaýar destegi? Oglundan gözläp başlaýar. Bar durmuşynyň merkezine ogluny getirýär. Ine meniň oglumdyr, meniň dayanjymdyr, meniň arka durjak maňa şudur diýip bar emegini, zatyny ogluna berip başlaýar. Geljegini hemme zatyny oglu bilen baglanşdyryp başlaýar. Hawamy erti birin ol ogly ýam gurban halyna düşýär. Erti bu oglun öýlenen wagty bil ejesi muny hiç kim bilen paýlaşasy gelmeýär, meniň arkadagym diýip gelin bilen paýlaşasy gelmeýär. Ondan soň konflikt çykýar berde. Eger şu öz adamsy bilen bu zenan dogrudan bağ guran bolsa, adamsy şoňa hakyky erkek destegi bolan bolsa, dag ýanak arkasynda duran bolsa, bu konfliktler çykmaly däl. Ve näme üçin indi soraq çykýar berden, erkekler näme üçin dag ýanak bolup bilenak werallar üçin? Erkekleriň bil kastlaýyn ol ine gereýini ýaýrady ýurdun içinde. Bira gereýini ýaýradyp erkekleriň ruhyny öldürdiler. Hawamy? Ondan soň gorky siýasety bardyr. Türmelerden geçirip bir öldürdiler. Gulluk etýän ýerlerde bir öldürýärler bu erkegiň nemesini, ruhyny. Ondan soň aňardan biziň 70 ýyllyk Sowet nememiz bar, tejribemiz bar.
o Sovet Soýuzyndäki adamlar ne bizim erkeklerimiz şeýle bir duýgusyny öldürdüler. Duýgu diýen zat bardyr, ne söýgü diýen bir duýgu bardyr. Bu erwet zat däldir. Ýöne ine şol söýgü diýen duýguny erbet edip görkezdiler. Halbuki bir maşgalanyň içinde söýgü bolan wagt saglykly maşgala bolýandyra. Söýgü ýanak, hormat, siýler ýanak duýgular bilen bagyrylýandyr bir erkek bilen bir zenanyň arasynda. Ýöne eger şolaryň arasynda siýler, hormat, söýgü bolmasa, nähili bolýar? Bir-birine düşman bolýar ablar. Ama bu erkeklere şeýle bir nemetdiler, şeýle bir terbiyelediler, şeýle bir neme sokdular. Belim bizim erkeklerimiz bugün biriniň ýanynda ne çagasyna, ne zenanyna hoş söz aýdyp bilmez derejäge geldiler. Näme üçin? Sebäbiň ýarlyklary bar. Aýalyň guly, aýal guly, helej guly diýen ýarlygy iýmejek bolup, bu jemgyýetiň içinde şo ýarlyklaryň ýüzünden baska görmejek bolup, bu erkekler bu duýgusal bagy ketmeli bolýarlar. Güdek dagranýarlar. Nemesine zenanyna bir elindäki neme ýanak güýjüni görkezip, men aýalym bilen her zat etýän diýenim etdirip bilýän şeý, neme etdirip bilýän diýip neme zenanyna şiddet ullanylsaň, bu duýgulary unutdyrylsaň, ine bu konfliktler ýüze çykýar. Bu da propaganda üstü bilen edilýän zatlar. Şu zatları düşünsek, biz eger ine bu düşünsek, düşünen wagtymyz bu zatlara ýol bermeriz. Ýene gaýtaltandan saglykly bir maşgalany dikeldip bileriz. Ine diýese sosial çüreme bar diýär, howamy? Ine çüremek diýen zat aslında erwet zat däldir. Ine bir süt bardyr. Süýde maýa goýan wagtyn gatyga dönüşýändir, dogrydymy? Gatyk sütden has peýdalydyr. Täze bir zatdyr, dogrydymy? Şo çürek barýan süýdi çüretýän täze gatyk bolýar. Ýöne ine maýa goýan wagtyn gatyk bolýandyr. Ýöne şu süýde maýasyna goýmasaň süt zaýa bolýandyr. Bizim maýamyz bar, bize oguzlardan gelýän maýamyz bar. Bizim oguzlardan nähili maşgala bolan oguzlarda. Nähili zenanyny nemeden siýlan, söýen, zenanam öz erkegini dagýany gören we paly bolan, ikisiniň arasynda nähili bag bolan bizim maýamyz bar. Ine biz şuň bu çüremeni neme ullanyp bilsek, dogrudanam ullanyp bilsek, şu süýdüň içine şol oguz maýasyny goşup gatyk edip täze bir jemgyýet, saglykly, sagdym bir jemgyýet döretip bilýäs. Saglykly bir maşgala döretip bilme şansymyz bar. Düşünmemiz gerekdir. Bugün biz bir-birimizi, hali erkek, hali zenan bir-birimizi desteklemelidir. Bir-birimizin garşymyza, bir-birimize düşman olmaly däldir. Onun üçin bilimli bolmaly, aýdyňlanmaly. Türkmen eder şu wagtky türkmen nähili diýen şol oguz nebesine dönüp gelmeli, oguz institutuna, maşgal institutuna, ýani Zavadskoy nastroyka diýär, kökümizde dolanyp nemetmeli. Başga ýerden öwrenmeli diýilen zat ýok. Öz taryhymyzy öwrensek, ýa-ni bel nemet durur. Şol oguzdaky maşgala düzgüni, ýani maşgala institutunyň bolşuny ýa-da erk adam özüne nähili alyp barmaly, gorowçumy ýa getirçimi, zenan maşgala nähili bolmaly. Şol zatlary nimede bar, internetde bar, öwrenmeli, oka bermeli. Başga milletlerden öwrenjek manymyz ýok, özümiziň kökümizde bar. O taryhymyzy bilmekden üçin taryhymyz, ine şu taryhymyzam yalan propaganda bilen taryhymyzam ýok edendirler. Biz şu wagtyna ýüzüň içinde hakyky taryhymyzy bilemiz aga. Bizim gahrmanlarymyz bar ine. Gahrmanlarymyz Cüneyt Hany bize ýyllarja bize düşman edip görkezdiler. Basmaçylary bardyr. Basmaçylar da dip nähili basmaçy bolýar, düşman edip görkezip bize. Bizim ýurdumyza bir düşman gelýär. Öz ýurduny goramak üçin, topragyny goramak üçin bir adamlar
Ayağa galýabilen basmaçy bolýan bular. Senin ýurdun batyk gelen basmaçy bolýandyra. Emma bize taryhymyzy ýalan, ýaşryk bilen, bizim öz düşmanlarymyzy bize gahrman edip görkezip, bizim taryhymyzy ýalan görkezdiler öde. Dilimizi ütgetdiler. Bu näme başga institutumyz üçin bozulmadı. Aňyrdan gelýän däplerimizi, desturlarymyzy alyp bilmänimiz üçin bizim aňyrdan gelýän däp desturlarymyza dilin bilen geçýändir bular. Emma bizim dilimiz bugün ne halda? Arabyň täsiri, rusyň täsiri Kirilla geçirildi, Kiril alfabetine geçirildi. Bugün bir söz sözleme gorkýar. İçinde Arap sözü, Fars sözü, köplenji Rus sözü bütün garyp, garmaşdyryp bu dili bir şeýle bir garyplaşdyrdylar beli. Türkmen bugün duýgusynam aýdyp bilmez ýagdaýa geldi. Hakyky içimizdäki duýgymyzy aýdyp bilemiz, düşünşip bilemiz. Tabii insan bir-biri bilen düşünşip bilmek üçin hem dil gerekdir. Hemen dolu bir şekilde özümi karşımdaki düşündürüp bilmesem, oňuşup bilemokda. Ya men düşündürüp bilemok sebebi karşımdaki özümü ifade edip bilemok. Dilim ýeten okşuňa düşündürmäge. O wagtky indi jemläbe mersa bolja bir sagat bol keler eken. O wagtymyz ama köprak boldy bu gezek. Rahat goşaýyn ene türkmene edil şu wagtky türkmene şeýadaya getiren şu yalan propagandanyň ýyllar boýy gelmegi bilen edil şu adam şu yalan propagandanyň ýurdun içinde, ýurdun daşynda da yalan propagandanyň edýän işleri de ýani senin özüňi, köküňden uzaklaşdyrýar da adam bolmakdan. Man ortalyk diýen belerek o aýtjaňyz wagta goşsaňyz bolmasa saglaşýarsam bolar. Yurttaşlar. Hawa nemetsegem gowalardy. Täze ýylda gata az galdy beli. Bir gutlaw aýdyp geçdim. Hawa yurttaşlar, vatandaşlar ýetip gelýän täze ýylyňyzam gutly bolsun. Täze ýylda 2025-de halkymyz artık ayağa galyp öz hakykatdanam adalatly täze Türkmenistany gurmak dilegi bilen bestirindi. Enatalar çağalaryna gowuşsun. Güler ýüzli gellerimiz ýarlaryna gowuşsun. Bir adam şekilli bizem adam şekilli ýaşama ýa-ni hakymyza gazanaldy jok bolýanda alaly şuny ýurdumyzy, topragymyzy ýygyna alaly, öz topragymyzyň üstünde täze adalatly ýurdumyzda adam ýany mertebemize, her bir insanyň mertebesine ýakşar bir derejede ýaşamak dilegi bilen 2025 biziň ýylymyz bolsun, türkmeniň ýyly bolsun. Gawa. Ne şöyle or düşünje var. Täze ýyl geldi, täze ýyl gecesine bayramçylyk bellenýär. Ama şoň dileg dilýärler. Aý kullu bolsun, näme bolsun. İşli güýçli jan saglyk bolsun. 31 gün bir 300 gün däl böyle 360 güniň bir güni täze ýylyň edil özi hiç tat getiren ok. Şol täze ýylda biz etmeli, ýene bize galdy şol atlar. Öz erkli bolup ýaşamak, mertebemiz bilen ýaşamak, owuz ahlagymyza dönüp gelmek üçin indiki ýyl hasam bahatly işler etmek üçin türkmeniň ýyly bolsun, indiki ýyl täze ýyllarym hawa ýetip geldi bolan. Täze ýylymyz gutly bolsun. Şolar aýdym diýdim. Sag bolun. Yurttaşlar bilenim sağ olaşaýyn. Sağ ol, Sağ oturun Allah. yurt
Indi 2025-nji ýyl täze ýylda görüşmek. Görüşýänçäk. Sag oturum.